Hormatly prezidentimizin halkymyzyň milli buýsanjy bolan akalteke bedewlerimizin şan şöhratyny dünýä ýaýmakda alyp barýan işleriniň çägine hemde türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilen bu atçapşygy belen tutumly toý şatlyklaryna wetenni. Bu belen toý tutumly çäre welaýatyň maratçylyk sport toplumynyň girirwesine maşany. Toýa gelen bedew jan köýerleri welaýatyň medeniýet we sunugy dostatlarynyň ýüri taýýarlan joşguny aýdym suallary bilen garşy alny. Açylyk sport toplumynyň toý meýdançasyna türkmen medewiniň isbaplarynyň beder şaýsepleriniň amaly haşan sunugynyň önümleriniň heýkeltaraşlaryň suratkeşleriň akalteke bedewlerimize başlap döreden ýokary çeperçilikli sunugat eserleriniň hemde zinanlarymyzyň çeper ellerinden çykan nepis milli egin eşikleriniň haly we haly önümleriniň gülli keçeleriniň sergisi genden ýaýlananyrly. Serge çykarylan täsin işler mihmanlarda ýakymly täsirler galardy. Häzirki döwürde gahrman arkadamydan başyna başlan asyrly ýolagularynyň arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde türkmen halkynyň dünýä beren milli gymmatlyklary halkara giňişligine işen wagt edilýär. Şondan aýbaşy tokumdaky atlar hökmüne ikrar edilen akalteke bedewlerine möhüm ornuň degişilligini bellemek ýakymlydyr. Ýurdumyzyň döwlet tograsyna orna alan insan galakly bedewler halkymyzyň hem işelek hem rasyny urly. Asarlaryň dowamyna atçapşyklary, toý bayramlaryň baş bedegi bolup durýar. Şeýle-de bedewler baradaky maglumatlar akalteke atlarynyň öýül boşly aýratynlyklary, dörejilik işgärläriniň ünsüni özüne çekýär. Akalteke bedewlerine aýratyn gadyr goýan gahrman arkadamyzyň bekişde bedewlere başlap döreden taryhy ähmetli eserleri dünýäniň durly dillerine terjime edilip, olar okujular köpçüligine el ýeterli boldy. Şolar wagtyň özünde alim arkadamynyň zihninden dören kitaplar açylyk ilmi, oň taryhy we bedewleriň öýül boşly aýratynlyklary bilen gyzyklanýan açnaslar, taryhçylar we alimler üçin gymmatly gollanmalary görüli. Bu bolsa milli açnaslyk ýolagularynyň ösüşiniň täze derejesine çykmagy şertlenýär. Bayramçylyk dawratyna garaşsyk hemişere beýtarap watanmady, ýurdumyzy bedew wady bilen täze ösüşlere tarap öň alyp barýan il halk umumy adamlar behwetli döwletli işleri durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň hemde hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň beren tutumly işleri giňden wasp edildi. Bedeme sahnanyň daş töweregine bagtyar döwürmediň bagtly körpen nesilleriniň şatlanyp çağı dünýäsine mahsus aýtarek güntörek ýaly milli gadakly oýunlaryny oýnamaklary dawara aýratyn bedeg berdi. Dawaranyň geçýän ýerine gahrman arkadamyzyň jewher paýhadyndan joşup çykan we bekişde bedewleriň waspyny ýetirýän ajaýyp eserleriniň sergisem dawara atnaşanlarda ur täsir galardy. Mary vilayet beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň guramagyna vilayatyň usta turgunlarynyň arasyna geçirilen köp sany sport ýarışlary, sport gurkadmy çykyşlary her bir adamda ýokary ukançlyk duýgusyny döredip, ýurdumyzda arkadaly gahrman serdarymyzyň tagalalary bilen beden terbiýanyň we sportuň barham meşgullygy ýa bolýanyny aýdym görkezdi. Welaýatyň medeniýet sunugy dostatlarynyň estrada aýdymçylarynyň birleşen tans toplarynyň bayramçylyk münasibetli bu ýerde ýerine ýetiren çykyşlary oň atnaşanlaryň kalbynda dünýä gymmatly hasaplanýan ajaýyp akalteke bedewlerimize bolan buýsunjyny artdyrdy. Bir ýerde goralan ruh bilen toý çärelerinden eýsilmeýän şatlyk bilen mihmanlar soňra atçylyk sport toplumynyň minberine çykyp, ýurdumyzyň ýetginjek ustad Halipa Çapyk suwalarynyň arasyna geçirilen gadakly atçapşyklaryna tomaşa etdiler. Bugunky bedew ýaşyna ýurdumynyň durly künjekleriniň getirilen 3 ýaşar we olardan uly ýaşar ýelden ýörek gamışgylyk akaltek atlarynyň onlarça gatnaşdyrylyp, olar 1000 metrden 1800 metr aralyklara güýçlendiler. Bedew jan köýerleriň şatlyk şowkunasyna geçirilen jemi 7 çapyň her biri dartgyny çekeleşli geçdi.
Netijede yetkinjek çapykdywarlaryň gatnaşmaklaryna 3 ýaşar atlaryň arasynda 1000 metr aralyga geçirilen birinji ýarşa jemi 9 at gatnaşyp, onda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Margulat bölümine degişli Maya atly dor bedew ýeňji boldy. Maksat Guwanjowyň çapan bedewi bellenen aralygy 1 minut 0,14 sekundda geçme başardy. Ikinji çapşyga 3 ýaşar atlar gatnaşyp, olar 1200 metr aralyga bäsleşdiler. Bu ýarışda Türkmenistanyň Içeri işler Ministrliginiň Margulat polisiýa müdürligine degişli Yelsony atly dor bedew ýeňji boldy. Ony çapan çapykdywar Kerimmerdi Polaýew Yelsona bu aralygy 1 minut 16,55 sekundda geçdi. Üçüncü çapşyga 4 hemde ondan uly ýaşar ýuwry atlaryň 7 sany gatnaşyp, ondan Meledepel atly Akýal Melaty iýesine awra getirdi. Dädeway Begmedowyň çapan uý bedewi Margulatynyň Bayramaly şäher häkimligine degişli bolup, ol bellenen aralygy 2 minut 0,86 sekundda geçme başardy. 4-nji çapşykda birinji bolup gelmek Keremli atly Doratam ýetir etdi. Türkmenistanyň ýokary gadetine degişli aty Kerimmerdi Polaýew çapdy we bellenen aralygy 2 minut 0,38 sekundda geçdi. 5-nji çapşyga jemi 6 at goşuldy. Bu ýarışda birinji ýere Maratçylyk sport toplumuna degişli Ýagmarly diýen Dorat münasip boldy. Ussat çapykdywar Ana Şaryýewiň çapan bu aty bellenen aralygy 2 minut 08,57 sekundda geçme başardy. 1800 metr aralyga geçirilen 6-njy çapşyga 9 sany at goşuldy. Arkadary Gahraman Serdarymyň adynyň goýulan baş baýrak urnaky bu ýarışda Türkmenistanyň Içeri işler Ministrliginiň Margulat polisiýa müdürliginiň ülkeratly Doraty bellenen aralygy 1 minut 59,83 sekundda geçip, beýlekilerden saýlandy we pillehana birinji bolup geldi. Ülkere çapan 3-nji derejeli çapykdywar Berdimuhammedow baş baýraga münasip boldy. Bugünkü at çapşygynyň jenmeji 7-nji çapşygynda 7 sany bedew güýçlüğini açdy. Beýi çapşygyň aýratynlygy Halipa çapykdywarlaryň arasynda geçirmek boldy. Halipa çapykdywarlar öz aralaryna biç atışdylar. Netijede her bir Halipa çapykdywar biçetinden çykan Dorat çapdy. Entlerin atlar ýoly düşdiler. Ýol bolsun halipalar. Sag edip aman gelin. Ine halipalar ýaşlyk ýyllaryny ýatlap çapýan halipalar. Ine häzir Dagwedow ýarsyň öňün çekýär. Onuň gapdalyna köýmen bardy. Köýmen bilen häzir Dagwedow öz arasyna gitip görüş alyp barýarlar. Halipalar ýaşlyk ýyllaryny ýatlap çapýan halipalaryň ümidi öňe tary. Öňde ardyly pellahana atlar bolsa Allah diýerdiň ýere agram bermän, kanat baglap uçup gelýän şekilli, insan şekilli bedewlerimiz toýlarymyzyň ýaraşy bol. Ine häzir görseňiz ýaly köýmen bilen Dagwedowyň arasyna tartgynly portatlar emele gelýär. Dagwedow mi köýmen ine şeýle çekeleşikli tartgynly portatlar öňde bolsa ardyly pellahana. Dagwedow mi köýmen ine Dagwedow häzir ardyly pellahana birinji bolup gelmekde başarýar. Ine Dagwedow Aşgabat şäheriniň gelen Maksat Agamradow biçetinden çykan Dagwedowy atlanyp ine Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragyna ýeňil awtologada münasip bolmagy başarýar. Türkmen medewiniň milli bayramyna täwetli geçirilen at çapşyklarynyň ýeňjilerini fiýlamak dawarasy şahatlykly portatlara baý boldy. Yetkinjekleriň arasynda geçirilen birinji çapşykda ýeňji bolan yetkinjek çapykdywar Maksat Guwanjow hormat prezidentimiň adynyň goýulan sowgat Şowle monoblok kompýuteri goşurly. Şuňky geçirilen at çapşygyny yetkinjekler arasynda men Maýa diýen dorga sıragym bilen ýeňiş kazandym. Gahraman arkadaşymyz Arkadaşlyk Gahraman Serdarymyz siziň şahser paýyňyza münasip boldum. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutýan tutumlyşyňyz elmi damar rowajan. Ussat çapykdywarlaryň arasynda geçirilen 6-njy çapşykda ýeňji bolan Ussat çapykdywar Berdimuhammedow hormat prezidentimiň adyndan baş baýragy 50.000 manat pul sowgady we zemin atly telewizor dawaral ýagdaýda goşurly. Şuňky ýetip gelen milli bedew bayramçylygy münasibetli tüýsürümden gutlaýar. Maratçylyk sport toplumuna geçirilen at çapşygyny 6-njy çapygyny
Ülkör diýen atym bilen birinji orny eýläp, arkadaly gahryman serdarymyzyň şah serpaýyna münasip boldum. Şah serpaýyň üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Biz atçynatlara, çapyksuwarlara, seýislere edýän taýsy tagallalaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Gahryman arkadaly gahryman serdarymyz, siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, tutýan tutumly işleriňiz elime damara wajalsyn. Toylar toyal olsun. Dartqanly we çekilişi geçen bu ýarışda Halipa Çapyksuwar Maqsat Agamradow bijetinden çykan dağ ödew aty çapmak bilen hormat prezidentimiň adynyň goýulan baş bayragy Toyota Land Cruiser Prado kysymly ýeňil awtoulygyna hemde diploma münasip boldy. Bu bäsleşen ýeňjisi Halipa Çapyksuwar Maqsat Agamradow öz ýürek buýsunjuny şeýle beýan edýär. Bedew aýramçylyk münasibetli geçirilen Halipa Çapyksuwarlaryň arasynda birinji orna münasip boldum. Arkadaly gahryman serdarymyz. Siziň şah serpaýyňyza münasip boldum. Şah serpaýyňyz üçin taňry arkasyn. Arkadaly gahryman serdarymyz. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutýan işiňiz elme jamara waz bolsun. Toýuňyz toýa ulaşsyn. Baş bayraga münasip bolan Halipa Çapyksuwaryň ýeňil awtoulygy halkymyzyň asarly däplerine ýerilip, üzärlik tütedilip, alaja daňylap, toý şatlygy bilen garşylandy. Bayramçylyk münasibetli geçirilen bugünkü at çapşygyna atnaşan bedew jankyýarlary ýurdumyzda atçylyk sunugatyny ösdürmekde we bekişli bedewlerimiziň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda alyp barýan rowaç işler üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyza hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyza tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar.